Salam, men psikolog Mekan Novadov. Näme hyzmat, näme problemaňyz bar? Aýdyp berem. Yine men bidar bolsaňdam, bolmasaňdam men tüýen. Yo, bidar bolup bolmady zat ýok. Näme mesele bilen geldiňiz? Adamlara wara sesim çykarmayan ulylara. Hoýos, loq, bu tam tıkmaka diýerler o. Sesiňizi çykarmaýaňyz bol näme diýdiler? Bir zat diýdilermi ýa bir zat diýerlermi? Konkret aýdyp berem. Öňüňden paýlaşy borla ýaş oglanda sesim çykarmaýan. Öňden ýene liftde şu duratmy. Düýtmä mesele edipdirden goýupdyr, gözüni hüýtüp mölerdirdir, gözüm çakdyň süýýalaryp çet möler, on düşüpdir şeýdikdäle. Oňa duet diýilýär. Howlukman, razgonalman, gurlan haýyş. Başga size kim näme diýär? Saçını ýuw, futbol kaňy tädeli. Näme? Şodur futbol kaň, eňinde çüýredi. Gara sindrom, GSD, GS sindrom diýipdir. O näme diýmek? Günne suwa düşetini gelen o. Şu sindrom aýyrmak üçin ýörüýte, eneştaýda ýylly halal etönünde. Şunda günne iki wagtyna iýýäňiz, soň suwa düşýäňiz. Hemme zat gülýär, şu geteriňiz aýyrýanlar. Başga size ogodan niýeler zat diýerler, näet ogodan saklaýa bilýäňiz özüňizi. Bolşuna oraya çok küçük şeydip däni ýöne meni alaq bara kırmyň ýüzüň kırmyň oýup aýyrjak bolsaň erbet dälekin maçalkaly ýüzüň demir darak bilen daraýan maçalkalar. Şu günden şeyler size hiç kim istek diýmeýär, gaharlanmak gerekkä, ýerleşik etmek gerekkä, steýlan süsmek gerekkä, hiç kimi hiç diýmek gerekkä. Onu näme? Yine meseleňiz bolsa bu hepde däl, indi hepden 5-nji ýyladan aýan şu günler klientden köpelipdir. Tamam. Hyundai, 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 Dai, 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 Denge Dai, Hyundai, Hyundai, Dai, Dai, Denge Dai, balaksız oyan Hyundai. İkleptik ağlar içer. Ondan gelip elitkadan zayarsak. Bir dönem iyi içmeli, madav edip kafede içeli. İksancak. Ben var Mercedes o maşinalnali Türk üstek brayala ikayal Türk dediğin jalali Antalya deli. Nama go halalaptırlar. Çünkü adam yırtırıp duruyorsun. Barman ettiler. Koca deyip renkler yamaptırlar. Näme diye? Menin gürleşýänim ikili etdi. Söýüşdik, olan başgasy bile gezip yatıp turupdyr. Innem toýu bar nezip boldy. Nezip boldy. Şol gürleşýänimiz ýygy men bilen deň gürleşeli gowar ýanýa. Gürleşden bir hili bolarmy? Hiç hilem bolmady onjum. Arkayn gürleş menden saňa ak pata berýän saňa. Menden ak pata saňa. Arkayn gürleş. Towa Santa Barbara etdiňiz aýtyp öleme. O aýdymma da kakely toýlayan aýdymy. Öz ýarym özüme ýeňe diýip bilýärmi? Şo bolduňyz o Hudaý we bolýaş wada oýun edýäsiň näder bir şunu bilen gidip bar gürleşýän küsüýüliň jigiti bilen ýete gürleşjek bu şoň bilen. Utanma. Buraydan girip çıkıp göreceğim gaynağa olup. Dege mara bizde hod Orston doğum duası ya da Türklerin benimle evlenme ne burada ne alıp var ya gepleşip onlarla atları otaya çıkıp vecera olacak kendiniz zahret tekel olsa. Şahsi meseleğiniz TikTok'ta gürleşip bir hili olar mı kadar? Masafır taraf. Bu tek sakınla videoda çekkelim aşağını görün yönü halliş kaka. Men iki sakipamın belli yaptırlar men TikTok'un ket hudası yalı. Olya öňkü söýgüliň oglanjy bile gürleşýän gelýändir, öňkü söýgüliň ýatla diýandyr saňa ke ýüzü keşfi zady meňdeşirek de dogonlar da näden bolýar? Edil seriýoz bir mesele üçin gürleşmek bar hilekde. Maýo ýetşeň öňkü söýgüliň aý. Hemen özümde de innimada gözüňe getirmek söýgülim näme bol? Ýok, estağfurullah. Bak etmen gerek. Gel şuna da. Vakt geçirme üçün gürleşirin öyle seriyorlar. Münir aymen temany. Aňy sağ olsun. Jigi dogon gelin gaynaga zat olup ya beýdip görmäň ey do Hudaýyň tegemizin ýaly gepleşikleri ýok. Bizde dom dua diýip wejera. Tamam. Gaýdyp imo diýilýän zata girjekkä näme üçin özdeň duşlama diýiljekkä 2008-9 anlar var. Profillerini ýerýän, ýekýän zat oçýan, elim diýdimde, gyýdar ýdimde, gyýdyn gaýran yalançy dünýä emmi zat wagtda näme. Şoruhdan zatdan düşüp ýörlerini bara mena näme diýjem, mä bilemem. Ulalaňa wa jo men adam boldum, bir adam bolaňdan näle emoçlar, accountlar, girler bir topar. Indi sana görüşýänçek. Ciao.